Bugün algebralik bölçeklerge esep жалгастырамыз. Birinci misalımız 3a plus 6'sı bölüngen 2s plus a kvadratı. Alımında jikteýän bolsak, 3 ortak köbeýtgüç 3'te jakşadan çygarsak a plus 2s. Al bölümde 2s plus a'nın kvadratı. 2s plus a'nın kvadratı, onu biz 2s plus a köbeýtilgen 2s plus a dep yazsak bolat. Ötken kvadrat däl şol sanyň 2 ret köbeýtmesi, sözüne köbeýtdirmesi bolat. Bir jakşa plus, bir jakşa minus emes. Däl şol jakşa 2 ret özüne köbeýtkende kvadraty bolat. Onda a plus 2 men 2 plus a bir-biri bilen kıskarat. Ötken jaý orundary gana alışypdyr. Onda jawabı 3 bölüngen 2 plus a bolat. Kelesi misal 2 minus a köbeýtilgen 4 bölüngen 4s kvadrat minus a kvadrat. Bu jerde alamy jikdepdir. Mende bölümini jikdebimiz gerek. Bölümün kvadratlarynyň aýyrmasy formasy bilen jikdesek bolar. Ötken 4s kvadrat bol 2s'niň kvadraty azaytylgan a'nyň kvadraty. Sonda bir jakşada minus bolat, 2s minus a, ikinji jakşada plus bolat, 2s plus a. Alımında 2s minus a köbeýtilgen 4 östürebilir. Endi alımındaky 2s minus a bilen bölümdeki 2s minus a bir-biri bilen kıskarat. Sonda 4 bölüngen 2s plus a kalat. Kelesi misalda a'nın ornuna minus 3, bunyň ornuna minus 0,2 koýup gerek. Birak aldyn biz ykşamda bolamyz. Ykşamda üçin jiktep kyskartamyz. Alımında 15a kvadrat minus 10a bu. 5a ortak köbeýtgüç bolat. 5a'ny jakşadan çygarsak 3a azaytylgan 2 bu kalat. Bölüminde 3a minus 2 bu kvadrat ortak köbeýtgüç b. Bunu jakşadan çygarsak 3a minus 2 bu. Endi alımında da bölümde de 3a minus 2 bu var. 2 bir-biri bilen kıskarsa bizde 5a bölüngen b kalat. Endi ornuna koysak bolat. 5 köbeýtilgen a'nyň ornuna minus 3 koysak bölüngen minus 0,2 minus 15 bölüngen minus 0,2. Onu biz 5'ten 4'e yazsak bolat. Minus 15 köbeýtilgen alym bilen bölme bolsa minus 1'den 5 bolat. Onda minus bilen minus plus gaýnalat. 15 bilen 5 köbeýtsek 75. Jogaby 75 bolat. Kelesi x teң minus 0,2, y teң minus 0,6. X kvadrat plus 6xy plus 9y kvadrat bölüngen 4x kvadrat plus 12xy. Ornuna koyumuz gerek. Aldymen ykşamda bolamyz. Alym garaýtyn bolsak x kvadrat koşulgan 2 köbeýtilgen x köbeýtilgen 3y koşulgan 9y kvadrat, ol 3y kvadraty. Bu bizde kıskaça köbeýtip formasyna gitdir. Bölümünde 4x ortak köbeýtgüç jakşadan x plus 3y. Alımında kıskaça köbeýtip formasy ol x plus 3y kvadraty. İki örnekden koşundysynyň kvadraty bolupdyr. 4x köbeýtilgen x plus 3y. Alımında x plus 3y kvadrat bolgan üçin köbeýtür retine jasatmak bolsak x plus 3y köbeýtilgen x plus 3y bölüngen 4x x plus 3y. Alımın bölümündeki x plus 3y kıskarat. Sonda x plus 3y bölüngen 4x kalat. Endi ornuna koýumuzga bolat. Minus 0,2 koşulgan 3 köbeýtilgen minus 0,6 bölüngen 4 köbeýtilgen minus 0,2 minus 0,2 minus 1,8 bölüngen minus 0,8 minus 2 bölüngen minus 0,8
Alımında bölümde minus 4,25'e bitecek. 5 bölüngen 2. Cevabı 2'den 5. 2 jarym bolat.